Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragadak studiýada siz bilen men Ýogşan Annurwan. Bugün 2016-njy ýylyň 26-njy maý hepdeniň pensiýa güni. Habarlar günlük programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Talibanyň bu golayda Owgan hökümeti bilen aralaşyk geljegi meňdemeýändigini aýdýar. I wasn't expecting a liberal Democrat to be the newly appointed leader of the Taliban. Türkmenistan 29-njy maýa Türkmen gazak terhedini yapdy. Halkara jemgyýetçilik maý aýynyň soňky hepdesinde ýitirim bolan adamlary ýatlýar. Türkmenistany türmede ýetenilýän adamlardan näme habar bar? С 2002 года мы о нем ничего не знаем. Bu arada söhbetdeşligimizden därsiniz. Interpol tarapyndan gözlenilýän Türkmen raýatynyň orsiýetde tutsak edilenini gaýdylýar. Bu arada kim maglumatymyzy därsiniz. Biziň mektebimiň sökülene 2 ýyl boldy. Ýaşlarymyz bölek etde çağalar hoplayatda okuýdurlar. Türkmenistandaky mektep okuwçylarynyň tähalatly ýaryp ýykylan binalarda okumaly bolýanyny gaýdylýar. Bular barada anyk maglumatlara geçmeden günüň sagadyň möhüm täzeliklerini dinlemäge çagyrýar. Iqtisad taýdan ösen ýurtlaryň ýediler toparynyň liderleri 26-njy maýda Ýaponiýada dünýä yktysadyýetynyň sagdynlygy baradaky aladalar esasynda 2 günlük maslahata başladylar. Birleşen Ştatlaryň, Britaniýanyň, Fransiýanyň, Germaniýanyň, Italiýanyň, Kanadanyň we Ýaponiýanyň döwlet we hökümet ýolbaşçylarynyň giň meseleler tapgyr şolsany Ýewropanyň bosgun krizi, terrorizm, elektron howpsuzlyk, deňiz howpsuzlygy barada maslahat etmegine garaşylýar. Ýediler toparynyň liderleri Aýsa Şimedak gepleşiklerden öň Şin tadiniň iň mukaddes ýerini Aýsa Jinku diýen ýere ziyaret etdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama 27-nji maýda Hiroşima sapar eder. Bu iş başyndaky Amerikan prezidentiniň dünýäniň ilkinji atom bombasynyň taşlanan ýerine ilkinji gezek barşy bolar. Çiğ neftin bahasy ilkinji gezek 26-njy maýda barreli $50 aşyp orsiýetden Gazagstana, Eýranyň ragatçyny neft öndürýän ýurtlaryň ykdysadyýetine golduk berdi. Demirgazyk deňiziniň Brent neft narhlaryna görä ýyl başynda her barrel neftiň bahasy $27 bolupdy. Orsiýet gün neft öndürýän beýleki esasy ýurtlar şu ýyl neft önümçiligini doňdurmak barada alalaşyga gelen hem bolsa Eýran OPEC ýurtlarynyň talabynyň boyun gaçyrdy. Ýa-ni Tehran neft öndürmek derejesini halkara sanksiýalaryna çenli bolan möçberi günni 4 milyon barreli ýetirmekçidigini aýtdy. Analitikler neft narhlarynyň garaşylmadyk ýerden gymmatlap başlamagyny, Amerikan dollarynyň güýçlenmegi iki sany esas neft öndürjü ýurtdaky hadiseler Kanadadaky Tokay ýangynlary we Nigeriýadaky golgalan bilen baglanyşdyrýarlar. Gepleýär Azatlyk Radio hormatly dinleýijiler, habarlar dinleýärsiňiz. Ýewropa Birleşigi Geňeşiniň prezidenti Donald Tusk bulagyň orsiýete garşy girilen ykdysady sanksiýalaryň gelýän 2 hepdede ulur maslahat edilmeden udolduljagyny ören anamlygyny aýtdy. Men açyk aýtmak isleýärin, biziň orsiýet baradaky pozisiýamyz şol hany ykdysady sanksiýalar Minsk şertnamalary dol ýerine ýetirilýänse saklanyp galar diýip Tusk 26-njy maýda ýediler sammitiniň Ýaponiýadaky maslahatından öň aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň bu çäreler besetmegine çagyrşlar edilipdi. 2014-nji ýylda orsiýetiň Ukrainadaky hereketler sebäpli girilen ykdysady sanksiýalaryň möhleti iýul aýyna soňlanmaly. Fransiya atom elektrik stansiýalarynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlaryň, portlaryň we transport işgärlerini planlaşdyrylan hökümet reformalaryna garşy iş taşlamak netijesinde energiýa üstünçiliginiň hasken kesilmek howpuna sebäp bolýar. 26-njy maýda atom elektrik stansiýalarynyň profsoýy gurumlary iş taşlaýşa goşulmaga ses berenlerinden soň ýadro reaktorlarynyň elektrik öndürjüligi adyndan 5 gigabayt aşağı gaçdy. Hökümet 25-nji maýda neft zawodlary soňky hepde ýangıç üçünçiliginiň arasyny kesenlerinden soň ýurdun strategik ýangıç ähtiýaçlyklaryna el urmaly bolanyny eglan etdi. Parysyň Orla aeroport uçar gatnagyny 15% kemelden bolsa owatly sürüjüleriniň iş taşlamagy transport hyzmatyna hasken ziýan ýetirer öýdülýär. Profsoýy gurumlar prezident François Hollande'ň rehmet kanunlaryny ýetgetmek, artykmaç iş üçin tölega adaltmak, işler işden çykarmak, aňsatlaşdyrmak planlaryna garşy protest bildirýärler.
Şwesiýanyň parlamenti 25-nji maýda NATO'nyň bir tarap Skandinaw ýurduny mümkin bolan uruş garatlar üçin tälim maşklaryny geçirmäge haskan ygtyarlyk bermegi sese goýdy. Ses berişlikde goýulan soraw 291 deputat tarapyndan golluk tapdy. 21 deputat bolsaň garşy boldy. Şwesiýa NATO'nyň daşyndaky ýurt. Emma soňky wagtlar Orta Ýetden aradaky dartgynlyklar güýçlenen soň ýaranlygy golayrak geldi we Daniýa, Norwegiýa, Islandiýa NATO agdalary bilen hyzmatdaşlygy köpeldip, owgansanak operasiýalary gatnaşdy. Bu ýagdaý biziň NATO bilen gatnaşygymyzy ýa-da howpsuzlyk siýasatymyzy üýtgetmez. Biz ýaranlyklara goşulmalyk ýagdaýyny galar diýip Şwesiýanyň gorunmak ministri Peter Hultqvist aýtdy. Hormatly dinleýijiler, siz habarlary dinlediňiz. Biz gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Ýaponiýada 7 toporunyň sammitiniň gapdalyndan çykyş edip, Talibanyň bu ýakynlarda Owgan hökümeti bilen parahatçylyk gepleşiklerini geçirip, alalaşyk gazanyp biljege çalym etmeýändigini aýtdy. Ma'lum bolýar, Talibanyň lideri geçen hepde Pakistanyň Abbasanyň howa zarbasyna uçurap helak boldy. Bu topor täze lider saýlady. Kardeşim Merdan Fariýew dinläliň. Amerikanyň prezidenti Barack Obama Taliban hereketiniň Owgan hökümeti bilen ýakyn geljekde ýaraşyk gepleşiklerine başlajagy meňzemeýändigini aýtdy. In the short term, we anticipate. Gysga möhletde biz Taliban öňkü gazaplylygy, ýol ugry bomba ýarmalaryny, günäsiz adamlary öldürmegini we eýem 15-20 ýyl bäri alyp barýan soňa meňze şäherlerini dowam etdirer diýip çaklaýarys. Over the last 15-20 years. Barack Obama bu arada 26-njy maýda Ýaponiýada geçen G7 sammitiniň çäginde çykyş etdi. Taliban hem munyň öňü sirasynda Molla Haybatullah Ahundzadany özüniň täze baş tutuny diýip yglan etdi. I wasn't expecting a liberal Democrat. Mende Talibanyň başyna demokratik bir lider geçirdiýen çaklama ýokdy. Bu gurama Owganistanda öz maksatlaryna ýetmek üçin gazaplylygy baş gural hökmünde ulanýar. Owganistanda demokratik ýol bilen saýlanan hökümet bar we biz onu goldaýarys. Biz bu ýurtda konstitusiýon we demokratik prosesleriň taklanyp galmagyny isleýäris. Biz Al-Qaida, indi bolsa Islam döwleti ýaly toporlaryň bu ýurtda ornaşyp, soňra da olaryň Amerika hüjüm etmeginiň öňüni almak üçin terrora garşy görüşiň platformalaryny taklap galmagy başardyk. Basis to attack us in the United States. Obama sözünü dowam etdirip seýlediydi. My hope, although not my expectation, Taliban belli bir pursatda ýurda agdaryp bilmejekdigine göz getirip, Owgan resmiýetleri bilen gepleşige başlamagyň zerurdygyna göz getirer. Men munyň amala asjakdygyna garaşmasam-da muňa umyt baglaýaryn. Meniň pikirimçe, egerde bu bolaýsa, onda Amerika we dünýä jemgyýetçiligi muny goldar. Emma men bu ýakyn geljekde bolar öýdemok. That will be happening anytime soon. Yeri gelende ýatlatsak, Talibanyň uzalky lideri Molla Ahtan Mansur geçen hepde Amerikanyň Pakistanda amal aşyran howa zarbasynyň netijesinde öldü. Mansur Talibanyň lideri diýilip 2015-nji ýylyň iýulynda, ýagny Owgan hökümeti Talibanyň ruhy lideri Molla Muhammed Omaryň Pakistanyň Port şäheri Karachi'de 2 ýyl sondan ozal ölendigini tasdiklanandan soň jar edildi. Taliban Owganistanda berk islam kanunlarynyň ornaşdyrylmagy esasında häkimet başyna gelip, onun häkimligi 2011-nji ýylyň sentýabrynda Amerika hüjüm edilip, soňra da Amerikanyň baş tutunlygynda bu ýurda halkary harby güýçler salanyp, häkimetden agdyrylýança dowam etdi. Hormatly dinleýijiler, kardeşim Merdan Fariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizi türkmen temasy bilen dowam etdirýäris. Gazak medeniýetiniň berýän maglumatlaryna görä, Türkmenistan Gazakystan bilen aradaky serhetini wagtlaýyny ýapdy. Hasanyny iki ýurdun arasynda ýeňilleşdirilen gatnaw 29-njy maýa çenli ýapyldy. Sosial mediada bu habaryň Türkmen prezidentiniň Balkan vilayetine diýen sapary bilen baglylygy aýdylýar. Giňişirek maglumaty kardeşim Sehradan alary. Türkmenistan Gazakystan bilen aradaky ýeňillikli wiza düzgünini wagtlaýynça ýatyrdy diýip, iki ýurdun arasyndaky Temirbaba serhet geçelgesindäki Gazak serhet gullugynyň jogapkär resmisi Azatlyk radiosuna maglumat berdi.
adynyň efirde tutulmadylygyny soran bu serhet resmiti 26-njy maýda telefon arkaly beren maglumatynda iki ýurdun arasyndaky yeňillikli wiza düzgüniniň 24-nji maýdan başlap güýje girendigini we onuň 29-njy maýa çenli dowam etjekdigini bellidi. Belli bolşýaly Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň ilaty Gazagstanyň Atyraw we Mangyşlyk welaýatlaryna, Gazagstanyň Agdalan welaýatlarynyň ilaty da Türkmenistanyň Balkan welaýatyna 5 ýylyň dowamında wizasy sapar edip bilýärler. Gazak resmisi yeňillikli wiza düzgüniniň ýatyrylmagynyň sebäpleriniň Gazak tarapy bilen ara baglanşygynyň ýokdugyny aýdyp, ýurdun ýagny Türkmenistanyň ýokary derejeli ýolbaşçylary ýagny prezident, ministrler Türkmenistanyň Gazakstan bilen serhedindäki welaýatyna sapar edenlerinde adatça Türkmen häkimetleri yeňillikli wiza düzgünini wagtlaýyn ýatyrýarlar diýdi. Emma ol bu barada jekmejek maglumat bermekden saklandy. Şol bir wagtda da Gazagstanyň käbir neşirleri Türkmen Gazak araçaýyndaky yeňillikli wiza düzgüniniň wagtlaýynça ýatyrylmagyny Türkmen prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň Balkan welaýatyna etjek sapary bilen baglanşdyrýarlar. Gazagstanyň Newskaz internet neşiriniň ýurdun Mangyşlyk oblastynyň döwlet girdejileri oýunça departamentiniň medbuat wekiline salgylanyp berýän maglumatynda Türkmenistan ýurdun ýolbaşçysynyň terhet etraplaryna edýän sapary bilen baglanşykly araçakdaky howpsuzlyk çärelerini güýçlendirýär. Şu sebäpli Türkmenistan 29-njy maýa çenli daşary ýurt raýatlarynyň Temirbaba terhedinden geçmegini wagtlaýynça durýar diýip ýazýar. Gazagstanyň Türkmenistan bilen aradaky Temirbaba terhet geçelgesiniň jogapkar işgäri bu çäklendirmäniň diňe iki ýurdun arasyndaky yeňillikli wiza düzgünine degişlidigini aýdyp, Türkmenistana wizasy barlaryň türkmen topragyna geçip bilýändigini belledi. Türkmenistan iki ýurdun arasyndaky yeňillikli wiza düzgünini wagtal ýatyrýar. 2015-nji ýylyň sentýabr aýynda hem Gazak serhet resmileri Türkmenistan bilen Gazagstanyň arasyndaky yeňillikli wiza düzgüniniň Türkmenistan tarapyndan wagtlaýynça ýatyrylandygyny we munyň Berdimuhammedowyň Balkan welaýatyna edýän sapary bilen baglanşyklydygyny aýdypdylar. Türkmenistan bilen Gazagstanyň arasyndaky araçagyň uzunlygy 379 kilometre barabar. Gazak türkmen araçagynyň garşylykly tarapy Temirbaba awtogulu gümrük nokodundan we Boşoluk demirýol gümrük nokodundan geçip bolýar. Hormatly dinleýijiler, kardeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto serilerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosy. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleýijiler, habarlar günnälik programmamyzy dinleýärsiňiz. Halkary jemgyýetçiligi her ýylyň maý aýynyň soňky hepdesinde we 30-njy awgustynda zorlukly ýa-da özüne bagly bolmadyk ýagdaýda ýitirim bolan adamlar ýatlaýar. Türkmenistanyň hem garaşsyzlyk ýyllaryna onlarça adamyň türmelerde ýetenligi, ýagny olaryň nirede nähili ýagdaýda saklanýany barada hiç bir maglumatyň berilmeýänini gaýdylýar. Bu mesele boýunça ýürüýte tagarlalar hem edilýär. Ehem şol iten adamlardan nähili habar barmy? Azatlyk radiosu bu barada ömürlük tutsak edilen Türkmen oppositsioneri, olarky daşary işler ministri Barış Şehmuradowyň aýaly Tatyana bilen söhbetdeş boldy. Inni şol söhbetdeşligi bilelikde dinläýän hormatly dinleýijiler. Tatyana, siziň adamyňyz Barış Şehmuradow Türkmenistanyny dereksiz iten iň tanymal şahslaryň biri hasaplanýar. 25-nji maýda onuň dogulany güni bellenildi. Ol näçe ýaşady? 67 лет, да, 67 лет, значит, из которых... Ol 67 ýaşady. Emma bu döwürde ine eýäm tas 14 ýyl, ýagny 2002-nji ýyldan bäri biz onuň ykbaly barada hiç zat bilmeýäris. С 2002 года мы о нём ничего не знаем. Siz şu döwrüň dowamyny adamyňyz barada maglumat almak üçin näme etdiňiz? Nire, kimlere ýüz tutduňyz? Я предыдущие 10 лет я как-то старалась. Men başta ilkinji 10 ýylyň dowamında ýygyderli hat ýazýardym. Başta prezident Niýazow soň Berdimuhammedowyň adyna hat berýärdim. İlkinji ýyllarda her aýda diýenýäli hat uğradýardym. Soňky 2 ýylyň dowamında men olara hat ýazmagymy bes etdim. Sebäbi bu iş hiç hiri netije bermedi. Men ýekije de jogaby eýe bolmadym. Häzirki wagtda men halkara uramalarynyň türkmen türmelerinde dereksiz ýetenleriň ykbaly bilen bagly alyp barýan işlerine we halkara kampaniýalarynyň şol sanda
orsiýetli adam hukuklaryny goraýjylaryň edýän tagallalaryna esasan bil baglaýaryn. Bilşiňiz ýaly Boris Şyhmuradow orsiýetiň hem raýaty, emma muňa garamazdan orsiýetiň häkimetlerinden hem hiç hili goldaw ýok. Российским гражданинам от российских властей абсолютно никакой помощи, поддержки нет. Sizin halkara guramalarına eden yüzlenmeleriniz nähil netije berdi? Сначала в рабочую группу по насильственным исчезновениям, а потом я... Başta adamlaryň direksiz ýitirim edilmeler boýunça işçi toporuna 2010-njy ýylda ýüzlenipdim. Ýani 2014-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komitetine ýüzlendim. Bu edaralar meniň arş şikaýetimde öňe süren talaplarymy, ýagny Boris Şyhmuradowy türmeden boşatmak, bu iş mümkin bolmasa sebäplerini görkezmek, onuň hukuklaryny depelemekde günäleri jogapkärçiligi çekmek, kompensasiýa bermek ýaly eden talaplarmy türkmen häkimetleriniň berjay etmelidigi barada karar çykarypdy. Olar bu meseleni öz maslahatlarynda hem gozgap gelýärler. Emma Türkmenistanyň häkimetleri şonda da hiç hili jogap bermeýärler. Meniň pikirimçe bu mesele ýa-da ýurduň ýolbaşçylaryna doly derejede ýetmän galýar, ýa-da olar nädip jogap berjekdiklerini hem bilmeýärler. Henidim dymmak bilen oňýarlar, emma 13 ýyldan gowrak wagtlap dymmak bolmaýar. Hiç bolmanda hossarlarymyzyň diri ýa-da dälligini bir aýtsynlar. Biz olsa hatta muňa hem ygtybarly bolup bilemdik. Мы же и в этом не уверены даже. Siz günwatar resmiýlerini ýüzlenýärdiňizmi? Nähil netije bar? Ну, когда нас приглашают принять участие, скажем, в работе... Bizi Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň maslahatlaryna çağıranlarynda men ýa-da meniň ogullarym hökman gatnaşýarys, meseleni gozgaýarys. Üstesine şeýle duşuklara gatnaşanymyzda gurama agza ýurtlarynyň resmi wekilleri bilen duşuşýarys. Biz 2014-nji ýylda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň maslahatyna türkmen delegasiýasynyň ilkinji ýerde gatnaşan duşugyna hem barypdyk. Emma biz olar bilen gepleşip ýa-da sowal berip bilmedik. Şeýle-de men we meniň ogullarym birnäçe gezek direksiz ýitirim edilmeler boýunça işçi toporyň maslahatlaryna gatnaşdyk. Uly gyzyklanmanyň bardygyny bellätim gelýär. Bizi dürli guramalara çağırmaklary we biz bilen gepleşmäge bildirilýän gyzyklanmalaryň uly ähmiýeti bar. Ýöne günbatar resmiýetleri köplenç alyp barýan işleri barada jekmejek maglumat bermeýärler. Men gepleşikleriň gidýänligini, temanyň maslahat edilýänligini bilýärin. Meniň bilişime görä şu aýda bolan 2 sany çärede Ýewropa parlamentindäki maslahatda we Ýewropa Birleşigi Türkmenistan arasyndaky dialogyň 8-nji tapgyrynda hem bu tema gozguldy. Ýewropaly diplomatlar meseleni gün tertipde saklaýarlar. Bize mümkin boldugundan öz goşundumuzy goşýarys. Häzirki wagtda mesele ünsüň ýene-de güýçlenenligini görýäris. Но сейчас она, я смотрю, опять активизирована. Hormatly dinleyijiler, olurky türkmen resmiýeti Boris Şyhmuradowyň aýaly Tatyana Şyhmuradowa bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Habarlar günneligimiz Türkmenistan we ekstremizm temasy bilen dowam etdirýäris. Rus medeniýetiniň habarlaryna görä Türkmenistanyň raýaty Interpol'un halkara polisiýasynyň gözlegi esasynda Moskwada tutsak edildi. Polisiýanyň öz ýurtdaşlaryny ekstremist toporlara çekmek bilen meşgul bolanyny aýdýar. Anygyrak maglumaty kärdeşim Merdan Sarifdan alaryn. Ortiýetiň Sankt-Peterburg şäherinde Interpol tarapyndan ekstremizmdäki aýplamalar esasynda gözlenilýän Türkmenistanyň raýaty tutsak edildi, diýip Rus habar teristleri maglumat berýärler. Russiýanyň Içeri işleri ministrliginiň Sankt-Peterburg şäheri we Leningrad oblasti boýunça baş upravleniýasynyň 25-nji maýda habar bermegine görä 23-nji maýda Nauka prospektiniň 14-1 jaýynda Merkezi Aziýa döwletleriniň biriniň raýaty tutsak edildi. Interpol'un Milli Merkezi Bürosunyň işgärleri bilen bilelikde geçirilen operasiýanyň dowamında öz ýurdu tarapyndan halkara gözlegi berilen 33 ýaşly adam saklandy. Russiýanyň Içeri işleri ministrliginiň maglumatyna görä, tutsak edilen kişi Sankt-Peterburgyň hususy çörekhanalarynyn birinde çörekçi bolup işleýän eken. Ol öz ildeşlerini bu yere ise yerleştirip olary radikal dini pikirlere wagt edipdir. Ise alnanlar hem öz gezeginde soňu bilen bu pikirleri öz ýurdunda ýaýratmaly ekenler. Tutsak edilen Sankt-Peterburgyň Kalinin raýonynyň polisiýa bölümine eltildi. Resmi maglumatda aýplanýanyň ele salnandygy bilen ony halkara gözlegi beren ýurdun habarly edilendigi aýdylýar. Emma Russiýanyň Içeri işleri ministrliginiň Sankt-Peterburg şäheri we Leningrad oblasti boýunça baş upravleniýasynyň maglumatynda tutsak edileniň şahsiýeti aýan edilmeýär.
Onuň Merkezi Aziýanyň haýsy ýurdundan gelendigi hem aýdyňlaşdyrylmaýar. Şol bir wagtda Russiýanyň Vesti Nokotru nesiri tutsuk edilen bu adamynyň Türkmenistanyň raýatydygyny anyklamagyň başardandygyny ýazýar. Habar teristesiniň maglumatyna görä, Türkmenistanda bu adama ýurdun Jenaýat kodeksiniň 177-nji maddasy, ýagny sosial ýa-da dini düşmançylygy döretmekde aýplama bildirilýär. Türkmenistanyň Içeri işleri ministrligi hem bu iş boýunça nähildir bir kommentariýa bermekden saklandy. Hormatly dinleyijiler, Kärdesim Merdan Sarifiň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günnelik programmamyzy dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň mekdeplerine golaýdy soňky jan kakylly. Bu 10 miňlerçe oglan gyýdyň ýokary okuw zaýlaryny güýç synajakdygyny aňladýar. Ma'lum bolýar, türkmen studentler soňky ýyllarda daşary ýurt okuw zaýlaryny hem köp okuýar. Emma Ukrainada okuyan türkmen studentleriniň sanynyň azalyp başlandygy hakynda hem habarlar bar. Eýsem bu ýagdaýyň sebäbi näme? Bu arada Kärdeşim Gödeliň taýýarlanan maglumatyny dinläliň. Ukrainanyň Harkiv şäherinde okuyan türkmen studentleriniň sany azalýar. 2016-njy ýylda Harkiwň universitetlerine girmek üçin ýüz tutýan abituriyentleriň şol sanda daşary ýurtlulylaryň sanynyň geçen ýylkysyndan azalandygyny Ukrainanyň habar beriş serişdeleri habar berdiler. Hususan da Harkiwň Azyk we Sowda universitetinde 25 ýurdun raýatynyň okuyandygyny, ýa-da olaryň Türkmenistanly, Täjikstanly, Azerbaýjanly studentlerdigini bu ýokary okuw jaýyň rektor Aleksandr Çirevko salgylan Ukrainanyň Vesti neşri ýazýar. Bu universitetiň daşary ýurtly studentler boýunça bölüminiň dekany Alina Borisova Türkmenistanly studentleriň sanynyň azalandygyny Azatlyk radiosyna tasdiklady. Onuň sözlerine görä, bu ýokary okuw jaýynda Türkmenistandan häzirki wagtda 100 çemesi student bilim alýar. Alina Borisova Türkmenistanly studentleriň sanynyň azalmagyna ýaşlaryň Türkmenistanyň daşyna çykmakda çekýän kynçylyklarynyň sebäp bolýandygyny bellädi. Onuň sözlerine görä, daşary ýurtlarda okumak isleýän türkmen ýaşlary türkmen häkimetleri nakt pully hasabyň bolmagyny talap edýärler. Harkiwň Azyk we Sowda universitetiniň resmiýeti türkmen studentleriniň arasynda ykdysadyýet, bank we biznes bilen bagly bilim ugrlarynyň has meşhurdygyny aýtdy. Şeýle Alina Borisova bilimiň ors dilinde berilýänligini, birinji kursda ukrain dilinden hem sapaklaryň göz öňünde tutulýanlygyny habar berdi. Harkiv Ukrainada daşary ýurtly studentleriň iň köp okuyan şäherleriniň biri hasaplanýar. Ukrainanyň bilim we ilim ministrliginiň maglumatynda Harkivde 22 miňden gowrak daşary ýurtlynyň okuyanlygy habar berilipdi. Şol sanda Türkmenistanlylar san taýdan birinji ýerde görkezilip 7084 adam diýen san çap bolupdy. Ukrainanyň Türkmenistandaky elçihanasynyň resmi maglumatyna görä 2013-2014-nji okuw ýyllarynyň dowamında Ukrainada 14 miňden gowrak Türkmenistanly student bilim alypdyr. Hormatly dinleyijiler, Kärdeşim Gödeliň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanly täze mekdepleriň çağalar wagtlarynyň gurulup, ulanylşa berilýänligi hakynda ýergiderli habar berilýär. Emma Marw vilayatynyň ýol öten etrawynyň Agdybirlik Daýhan ýurtlaşygynyň ýaşaýjysy Kärennesi Gülüstanyň sözlerine görä, olaryň obasyny çağalar juda göz goýuny ýagdaýda okumaly bolýarlar. Habarçymyz Sultanyň Kärennesi Gülüstan bilen geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläliň. Soňky bir kyýlyň dowamında vilayetler etraplarda döwlet tarapyndan alınıp barlayan guruluşlaryň toxtatylandygy barada maglumatlar bar. Sizin ha o ýerniň ýaşaýjysy şeýle fakatlar bilen ýüzbe-ýüz bolan ýeriňiz barmy? Agdybirlik Daýhan birleşiginde ýerleşen 19-njy mektep biziň mektep. Biziň mektebimiň sökülene 2 ýyl boldy. Ýaşlarymyz bölek gitdi, çağalar hoplaýarda okuýdurlar.
bir neme zat geçse de atar gitacak ýaly duşo ýaslylar. Mektebiň sökülmegine näme sebäp boldy? Mektep köýne bolandan sökdiler. O bir wagtga tanlan mektepler. Näçinji ýyllarda gurulan mektepdi şol? 39-njy 40-njy ýyllarda tanlan mektep bol. Sökleýärde ýalyp sökülip diňe biziň mektep galdy, galan mektepler salyndy. Sökdiler de oňa hiç ýyl kelle galtyrdyran adam ýok. Näşe mektebiň 8 ýyllyk mektepmi diýä, 11 ýyllyk mektep? 11 ýyllyk mektep. Son bir ýyllygam okuýdylar. Erte bir çağalar okuýdy, öýlen ullular okuýdy. Köze waşlyk günde. Hemme mektebiň okuwçylary ýerleşdimi, şoňa klaslar ýerleşip, öňküsýäl okuw barýarmy? Öňküsýäl okuw bary bilen ok. Klaslar sebäbi ýeten ok. Onuň olany tapkyr okutmaly bolar. Şo çağalary 3 saat bir 4 saat bir şonnalar gelip okuýdyrlar. Hiç olar o mümkinçilik ýok okara. Köpeti şäher mekteplerine gatnady çağalaryny. Awtobusly ýa maşynly zatly şäher mekteplere başaralar gatnadylar. Olmada olsa öýlekler orta näme başyn saramajak bolsa şonda okutmaly bolýardy. Çağalar bagyny düpley şo ýaslyny ýapdylarmy ýa-da şoň bir gapdalynda çağalar ýaslasam ýerleşýärmi? Ýok. Çağalar ýaslysy ýok. Diňe düpley ýapyp şonu mektep etdiler. Derewem sarçak diýem, ol mektep sökdiler. Ona mana şolar ýagdaýda galdy. Oba ýaşaýjylary şu çağalar üçin çağalar bagyna ýasla mätäçmi? Howa mätäç. Çağalar ýaslanam şähere gatnadyrlar. Basyn sarana adamlar awtobusla gatnady. Dürüt awtobus tutu. Biziň oda köp gelýärler işlere de mümkinçilik ýok. Kösegini bar. İşler biljek gelýärem işler bilmän ötdi. Öýde ýagdaý kyn. İşler bilmeýän hojalyklaryň güzeran ýagdaý nähili? İşler bilmeýän hojalyklaryň güzeran ýagdaýsy potrada gitmeli. Onu gaýny bolana gaýny goýo, gaýny bolmadyk bolsanym puluty adam tutdurup çağatyna getdir o. Bolmada hiç ýylyk işler bilen o gelýär. Potrat ýagdaýlarymdan şonnaly gitmeli, gelmeli, näme şonda işler aýmaly, oňa garap durany, otaw ýekelemedi. Paxtaýygym dur, paxtaýygymda has kösen o gelýärmi? Şolar ýaly kyn ýagdaý. Düýbi tutulan mektebiň guruluşyk materiallaryny alyp gitdiler diýdiňiz. Şo ýerde nähili guruluşyk materiallar görünýärdi bar? O ýerde bir çağal bar, kerpiç guýuldy. Ondan şo kerpiçler alyp gitdiler. Kerpiçler alyp gitdiler, çağal alyp gitdiler. Şonu öňkü durşuny durarlygynda derden çağalamy kösenjek bolun. Şonda da şonu sökdiler da. Onu bida bilen tok nähili de okutorlar çağalary. Etrap merkezi bilen şäher bilen araňyz näçe kilometr? Etrap merkezi bilen şäher araňyz 8 kilometr. Ine şoňa ähli uluk klas okuwçylar gatnaýarlarmy ýa bolmasa pes klaslarym gatnady bilýärlermi? Uluk klas okuwçylar gatnany. Oňa gitjekmäň täze indi nalawoy diýdi. Ýa birinçiden şo nalawoydan ýokarlar gatnaýdy 4-nji klasda çeldiler. Şo şähere gatnap berler häzir. 2 ýyl boldy şolan gatnap berenen ýa-da mektebime sarlanok. Haçan boljagam aýdylanok belli däl. Ýa-da aýdajak adamlaryň çağalary şäherde okuýdy. Hormatly dinleyijiler, ýol ötenli Gülistan bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem regionlaryň beýle kowlaryny mektepleriň ýagdaýy nähili bu arada bize ýazmaňyzy soraýarys. Şunun bilen habarlar gündeligimiziň soňuna geldik. Onu Pragadak studiýadan men ýoksun Nurwan alyp bardym. Gepleşiklerimizi sağlar kesme habarlar we ýazgydak gepleşiklerimiz bilen dowam etdirýärys. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleyijiler. Kanan gözüm düştü, Lebin bilen dişlerime. Yüreğirdim yürek coştu nedinini ödül, Tilvat edip kaşlarına. Yüreğirdim yürek coştu nedinin ey ödül, Tilvat edip kaşlarına.
başlaryňa